Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Hormatly musulman doganlar, bu dersimiz Yslam akydasy, Yslam ynanjy baradaky on üçünji dersimiz. Ahyryýet gününe iman baradaky bolsa üçünji dersimiz. Ahyryýet gününe imana degişli möhüm meseleleriň biri, musulman doganlar, gabyr azabyna iman etmekdir. Gabyrda, ýagny berzah äleminde sorag-jogap boljakdyr. Münker we Nekir atly iki perişde gelip sorag-jogap etjekdir. Kapyrlar üçin gabyr jähennem çukurlaryndan bir çukur boljakdyr. Musulmanlar üçin bolsa gabyr jennet bakjalaryndan bir bakja boljakdyr. Gabyr azaby hakdyr, gabyr nygmaty hakdyr. Kuran we sünnetden musulman doganlar gabyr azabynyň delillerini aýdyp geçsek, Allah Tagala Kurany Kerimde Mu'min süresiniň 46-njy aýatynda Fir'un we Fir'unyň maşgalasy barada şeýle diýýär, En-naru yu'razuna aleýha guduwwan we aşiyya we ýewme takumus-sa'atu adhilu ala fir'auna eşeddel azab. Fir'unyň maşgalasyny irden agşam Fir'unyň maşgalasy irden agşam oda salnyp durlar. Kyýamat gününde bolsa Fir'unyň maşgalasyny agyr azaba salyň diýler diýýär. Kyýamat güni agyr azaba salynmazdan öň Firunyň maşgalasy irden agşam azaba salnyp durulmaklygy nirde bolup geçýär musulman doganlar? Gabyr azabynda, berzah äleminde bolup geçýär. Emma kyýamatdan soň Allah Tagala näme diýýär? Firunyň maşgalasyny agyr azaba salyň diýler diýýär. Bul gabyr azabynyň Berzah älemindäki gabyr azabynyň delillerinden biri. Allah Tagala Kurany Kerimde Toba süresiniň 101-nji aýatynda munafyklar we kapyrlar barada habar berip şeýle diýýär, Senuazzibuhum senuazzibuhum merreteýn summa yuradduna ila azabin azim. Olara iki gezek azap bereris, soňra uly azaba salynarlar diýýär olar. Kimler munafyk we kapyrlar, olara iki gezek azap bereris diýýär. Iki gezek azap diýýän ulemalar diýýär, dünýäde bir azap, berzah äleminde, gabyrda gabyr azaby, soňra uly azaba salynarlar diýýänem näme? Hasap-kitapdan soň kyýamat güni jähennem diýip aýdýarlar. Hadyslardan mysal bersek, musulman doganlar Buhary, Muslimde Enes radyýallahu anhdan Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem diýýär, Innel abd iza wudi'a fi kabrihi tawalla anhu ashabuhu we innehu leyesma'u qar'a ni'alihim iza ensarafu atahu melekani feyuk'idanihi feyekulani ma kunte tekulu fi haza'l racul Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem feemmel mu'minu feyekulu eşhedü ennehu abdullah abdullahi ve rasuluhu feyukalu lehu unzur ila mek'adike min nar minen nar ebdelekallahu bihi mek'aden minel cenne فيراهما جميعا وأما الكافر أو المنافق فيقول لا أدري كنت أقول ما يقول الناس فيه فيقال له لا دريت ولا تليت ثم يضرب بمطرقة من حديد بين أذنيه فيصيح صيحة يسمعها من يليه إلا الثقلين Diýýär Pygamber sallallahu aleýhi wesellem, Bir kişi gabryna gömülip, jaýlanyp goýlandan soňra, jaýlan kişileriň öwrülip, yzyna gidenlerinde olaryň aýak sesini eşider diýýär. Soňra oňa iki sany perişde gelip, ýagny Munker we Nekir gelip, ony oturdarlar we oňa şeýle diýerler, Muhammet sallallahu aleýhi wesellem barada näme diýýärdiň? Şonda iman eden mu'min kişi diýer diýýär, Şaýatlyk edýärin, ol Allahyň guly we resulydyr diýer. Şonda oňa diýler diýýär, Jähennemdäki ýeriňe seret. Ýagny iman etmedik bolsaň, sen şu şu ýere girerdiň, şol ýere seret diýerler diýýär. Allah Tagala onuň ýerine saňa jennetden ýer berdi diýerler diýýär. We ol kişi iki ýerem görer diýýär. Emma kapyr we munafyk kişi bolsa, Bilmeýärin. Ol barada ynsanlaryň diýýän zadyny diýýärdim diýer diýýär. Soňra ol kapyr munafygyň gulaklarynyň arasyna demirden çekiç bilen urarlar. We ol şeýle bir aýylganç, gorkunç ses bilen gygyrar, ol sesi jynlardan we ynsanlardan başgalar eşider diýýär. Gabyr azabyny çekýänleriň sesini musulman doganlar Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň hadysda diýşi ýalak, jyn we ynsanlardan başga barlyklar eşidýän eken. Bu barada dersiň dowamynda ýene bir hadys gelýär. Biziň ynsanlaryň näme üçin ol sesleri eşidip bilmeýändigimiziň sebäplerini hem şol hadysdan soňra aýdyp geçeris. Buhary we Muslimde Abdullah bin Umar radiyallahu anhumadan Pygamber sallallahu aleýhi we sellem diýýär, Inne ahadakum iza mata urida aleýhi maq'aduhu bil gadati wal aşiyyi in kana min ahlil jenneti fe min ahlil jenne we in kana min ahlin nar fe min ahlin nar fe yuqalu lehu hâzâ maq'aduka hattâ yeb'asaka Allahu ýewmel kyýame. Diýýär Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sizden biri ölende berzah äleminde oňa irden we agşam ýeri görkeziler diýýär. Jenneti bolsa jennetdäki ýeri, dowzahy bolsa dowzahdaky ýeri görkeziler we oňa bu seniň Allatagalaň seni direltjek gününe çenli ýeriň diýerler diýýär. Ýene-de Buhary we Muslimde Abdullah bin Abbas radiýallahu anhumadan Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem iki sany gabryň ýanyndan geçip barýan eken, şonda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem diýýär, Innehuma leýuazzibani diýip aýdýar. Ol ikisi Gabyrlarynda, ol gabyrlary görkezip, ol iki gabyrdaky ýatanlar gabyrlarynda azap çekip ýatyrlar diýip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýdýar. Ýene-de Buharyda Ebu Eýýub el-Ensary radiyallahu anhdan Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bir ses, ses eşidýär. Gabyrstanlykdan bir gabyrdan gelýän ses eşidýär. Ondan soňra diýýär, Ýehud tuazzibu fi kuburiha. Ýehudylar gabyrlarynda azap çekýärler diýip aýdýar. Ýene-de Sahyh Muslimde Ebu Hureyre radiyallahu anhdan Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem diýýär, Iza teşehhede ahadukum felýestaiz billahi min arba, ýekul Allahumma inni a'uzu bike min azabi jehennem we min azabil kabr we min fitnetil mahýa wel memat we min şerri fitnetil mesihid dejjal. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabalara öwreder eken, ki bize ymmatyna öwredýär, nämäni? Sizden biri teşehhüt okanda, teşehhüt diýýäni namazdan öň, hawa salam bermez, bermezimizden öň oturyp ettehiýat okaýas, Allahumma salli barik, ondan soň ýene dua okaýas, şoňa teşehhüt diýýäs. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem diýýär, sizden biri teşehhüt okanda diýýär, dört zatdan Allaha sygynsyn diýýär. Ýa Allah, jähennemiň azabyndan saňa sygynýaryn. Gabyr azabyndan saňa sygynýaryn. Diriligiň we ölümiň fitnesinden saňa sygynýaryn, Deçjalyň fitnesinden, fitnesiniň şerinden saňa sygynýaryn diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýdyň diýýär. Şu dört zatdan Allatagala sygynyň diýip Pygamberimiz bize aýdýar. Muslimde Zeýd bin Sabitden Pygamber sallallahu aleýhi we sellem gabryň käbir gabyrlaryň ýanyndan geçýär we şeýle diýýär, Felewla en la tedafenu leda'awtullaha en en yusmi'akum min azabil kabri ellezî esma'u minhu. Diýýär Pygamber sallallahu aleýhi we sellem, Ölüleriňizi Gömmän goýarsyňyz diýen gorkym bolmadyk bolsady, şu gabyrdan eşidýän gabyr azabymyň sesini Allatagalaň size eşitdirmegi üçin dileg ederdim diýýär. Şu hadyslaryň hemmesi nämäni görkezýär musulman doganlar? Gabyr azaby hakdyr. Kapyrlar, munafyklar gabyrda gabyr azaby çekjekdir. Emma mu'min musulman adamlar gabyrda gabyr nygmatlaryndan, gabyrda Jennet bakjalaryndan bir bakja bolup, nygmat içinde boljakdyr. We Ähli Sünne wel Jemaatyň akydasy, ahyrýet gününe imana degişli möhüm meseleleriň biri gabyr azaby we gabyr nygmaty hakdyr. Şu hadyslaryň hemmesi bize näme musulman doganlar? Gabyr azabynyň hakdygyny görkezýär. We diýdik, gabyr azaby çekýän kişileriň sesini aýylganç, gorkunç sesler çykarýar. Olaryň sesini jynlar we ynsanlardan başga ähli barlyklar eşidýär diýip, hadyslarda aýdylýar. Näme üçin biz eşitmändiris? Näme üçin bize gabyr azabyny çekýänleriň sesi eşitdirilmändir? Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem ine şu soňky okan hadysymyzda diýýär. Ölüleriňizi diýýär, gömmän goýarsyňyz diýen gorkym bolmadyk bolsady diýýär, şu gabyrda, gabyrdan eşidýän gabyr azabyň sesini Allatagalaň size eşitdirmegi üçin dileg ederdim diýýär. Ýagny Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şuny diýýär, eger siz meniň eşidýän bu seslerimi siz eşitsediňiz, ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem eşidýär, ol pygamber çünki sallallahu aleýhi we sellem. Hemme başga ynsanlar eşidip bilmeýär. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýýär, eger şu gabyr azaby çekýänleriň sesini eşiden bolsadyňyz, siz ölüleriňizi gömmäge gorkardyňyz diýýär, gabrystanyň ýanyna baryp bilmerdiňiz diýýär. Şondan gorkýandygym üçin Allah Tagalaň size eşitdirmegi üçin dileg etmedim diýýär. We ulamalarymyz düşündirýär, näme üçin bize gabyr azaby çekýänleriň sesi eşitdir eşitmändiris, biz näme üçin eşitmeýäris, sebäbi näme? Birinji sebäbi ýaňky pygamberimiziň diýýäni ölüleriňizi gömmeň, gömme, e, gömmezligiňizden gorkdum diýýär. Iki, musulman doganlar hikmetlerinden ölüniň aýbyny örtmek. Eger-de her bir günäkär, fasyk, kapyr ýa-da musulman bolubam gabyr azabyny çekýän kişileriň sesini gabyrlaryndan eşidip duran bolsadyk, Olaryň näme biz aýbyny bilerdik. Hä, pylankes diýmek bir zat edipdir bu gabrynda gygyryp ýatyr, çygyryp ýatyr diýip. Hawa, şoň üçin näme ölüniň aýbyny örtmek. Üçünjisi, ölüniň maşgalasyna ezýet bermezlik. Ýagny göz öňüňize getiriň, bir garyndaşyň, tanyşyň şuňa meňzeş bir zat ýakynyň gabyr azabyna sezewar bolan kişilerden biri bolan bolsady, hawa, senem şoň gabryny zyýarata baraňda sesini eşidip dursadyň, nähili ynjydýar ynsany, agyr degýär. Dört ýene hikmetlerinden musulman doganlar öliniň maşgalasyny utandyrmazlyk, biriniň ogly, atasy, garyndaşy aýylganç sesler çykaryp dursa gabryndan, o diri galan maşgalalar hem utanjak näme masgaraçylyk, hä diýmek bu dirikä bir zat edipdir ki buň alak erbet sesler çykarýar diýip näme utanardylar. Şonuň üçin Allatagalaň bize şuny eşitdirmän goýmaklygynyň gabyr azabyny çekýänleriň hikmetlerinden birem näme öliniň maşgalasyny utandyrmazlyk. Ýene bir hikmetlerinden musulman doganlar, bu dünýäde olardan çykýan ses belki biziň ýüregimiz göterip bilmezdi. Çünki ol adaty ses däl. Aýylganç, gorkunç ses. Aýylganç, gorkunç ses. Şonuň üçin näme bir hikmetlerem şol çünki ynsan ony eşitse ýüregi göterip bilmezdi. Ýene bir hikmetlerinden musulman doganlar, eger eşidip duran bolsadyk, Berzah älemine, berzah älemine ahyrýede iman imanyň bir hikmeti galmazdy. Çünki gidip eşidip dursaň, hä diýmek ine musulman adama nygmat içinde, kapyr ýa-da munafyk şuňa meňzeşler ezýet çekip dur diýmek bu gaýyba iman bolmaýar. Ýa bu gözümiz bilen görüp eşidip duran zadymyza öwrülýär. Ahyrýede gaýyba imanyň bir synag bolmaýar bu. Şonuň üçin Bir hikmedem şol musulman doganlar her kim eşdip duran bolsa on dünýäde kapyr galmazdy her kim näme musulman bolardy bir hikmetlerem şol musulman doganlar. Ýene-de Ibn Majede gelýär hadys. Kana Usman ibn Affan radiyallahu anh iza waqafa ala kabrin yebki hatta yuballa lihyetehu faqila lehu تذكر الجنة والنار ولا تبكي وتبكي من هذا قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن القبر إن القبر أول منازل الآخرة فإن نجا منه فما بعده أيسر أيسر منه وإن لم ينجو منه فما بعده أشد منه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما رأيت منظرا قط إلا والقبر أفظع منه Ýagny musulman doganlar hemmämiziň başymyzda bar zat. Allah Tagala hasabymyzy ýeňil etsin. Üns bereliň näme diýýär Osman radiýallahu anh. Aýdylýar, Ibn Majede gelýär. Hezreti Osman radiýallahu anh diýýär, Osman bin Affan dört çaryýarlynyň üçünjisi gabryň ýanyna baryp duranda diýýär, tä sakaly öl bolýança aglardy diýýär, erbet bolup. Şeýle bir aglardy gabryň ýanynda durup, tä sakaly öl bolup giderdi diýýär, myžžyk bolardy diýýär. Şonda ýanyndakylar oňa diýýärler, Sen jenneti we jähennemi ýatlan wagtyň aglamaýarsyň. Emma gabryň ýanyna geleňde şeýdip aglaýarsyň diýýärler. Onda Osman radiýallahu anh aýdýar, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň şeýle diýenini eşitdim diýýär. Pygamberimiz şeý diýdi diýýär. Gabyr ahyrýediň birinji duralgasydyr. Gabyr ahyrýediň birinji duralgasydyr. Kim ondan halas bolsa, soňrasy ondan ýeňildir. Kim ondan halas bolmasa, ondan soňrasy has agyrdyr diýýär. Ondan soňra Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýdi diýýär, "Mä ra'aytu manzaran kat illa wal kabru afza'u minhu." Gabyrdan gabyrdan gorkunç, gabyrdan. aýylganç ýer görmedim diýýär Pygamber sallallahu aleýhi we sellem. Tabi tabi tabiinlerden tabi tabiin kim musulman doganlar sahabany görene tabiin diýilýär. Tabiini görenlere-de etba'ut tabiin diýilýär. Sufýan es-Sewri rahimehullah diýýär, Men eksere min zikril kabri wejedehu rawzatan min riýazil jenneti we men gafala an zikrihi wejedehu hufratan min hufrin nar. Diýýär Sufýan es-Sewri. Ýagny hikmetli, ybrat almaly uly sözlerden musulman doganlar. Diýýär Sufýan es-Sewri. Kim gabry köp ýatlasa, gabyr onuň üçin jennet bakjalaryndan bir bakja bolar. Kim-de gabry ýatlamakdan gapyl bolsa, ýagny gabry ýatlamasa, gabry kellesine getirmese, gabyr onuň üçin jähennem çukurlaryndan bir çukur bolar diýýär. Ýagny näme diýdigi musulman doganlar? Gabry, gabyr azabyny köp ýatlaýan kişi şu dünýäniň geçijidigini, panydygyny we ertir-bugün özüniň hem şol gabyra girmelidigini we hasap bermelidigini hemişe göz öňüne getirip ýatlap durar we şeýdip özüni haram işlerden, Allatagalaň narazy boljak zatlaryndan, gazap etjek zatlaryndan özüni gorar. We netijede näme? Dünýäde amanadyny tabşyrandan soň hasaby ýeňil bolar. Şonuň üçin diýýär, kim gabry köp ýatlasa, gabyr onuň üçin jennet bakjalaryndan bir bakja bolar diýýär. Emma kim-de gabry ýatlamakdan gapyl bolsa, ahyrýeti ýadyna düşürenok, ölümiň bardygyny ýadyna düşürenok, hasap-kitaby ýadyna düşürenok, jahan, jennet, jähennem diýseň, aý bir hekaýa gürrüň beren ýalak, oň üçin dünýäde ölmejek ýalak bolup ýaşaýar, hasap bermejek bolup ýalak bolup ýaşaýar, öz eýesini, Robbuny unudýar. Özüniň bir damja suwdan emele gelen bir ejiz bir barlykdygyny, iň soňunda toprak bolup çüýräp gitmelidigini unudýar, hasap bermelidigini unudýar, baky haýaty unudýar we netijede şeýdip näme, haram işlere meşgul bolup, gabyr onuň üçin jähennem çukurlaryndan bir çukur bolýar. Şonuň üçin şu sözi ýatlap duralyň, musulman doganlar, Sufýan Sewriň sözüni. Kim gabry köp ýatlasa, gabyr onuň üçin jennet bakjalaryndan bir bakja bolar. Kim-de gabry ýatlamakdan gapyl bolsa, gabyr onuň üçin jähennem çukurlaryndan bir çukur bolar diýýär. Allah Tagala ähli musulmanlary gabyr azabyndan gorasyn, hasabymyzy, kitabymyzy ýeňil etsin.